Pakistan'ın Peshawar şäherinde harby mektebi dikeltmek boýunça işler başlandy. Mektep bir hepde öň Talibanyň söwüşçüleriniň ganly hüjümine tedibar boldy. Bu ýerde ýaragly adamlaryň hüjümi zerarly 150 çemet adam esadan çağılar wepat boldy. Matam tutýan raýatlary mektebe barmagyny dowam etdirýärler. Bu ýerde gul destelerini goýýarlar we pedallara hem olaryň maşgalalaryna duýgudaşlyk bildirýärler. Bosniya-Hersegovinanyň 3 agdaly prezidentliginiň başlygy Mladen Ivanić Serbiýanyň paýtagty Belgrada ilkinji resmi saparyny etdi. Ivanić Serbiýanyň prezidenti Tomislav Nikolić we premier-ministr Aleksandr Vučić bilen duşuşyp regional hyzmatdaşlygy we Ýewropa Birleşiginiň Bosniýa boýunça syýasy petigiň soňuna çykmak boýunça inisiatiwasyny maslahat etdi. Bosniýanyň köp milletli prezidentliginiň serp agdasy Ivanić prezidentligiň gezekleşýän ýolbaşçylygyna noýabr aýynda geçdi. Bişkekde Qırgız modelleri musulman moda sergisinde açyk renkli täze giyimlerini görkezýärler. Bu sergide 3 dizaynerin köpçüligi görkezýän önümlerinde milli Qırgız nagşlary we musulman däpleri täze döwrüň modasy bilen utgaşýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.